Dostlar, şu wagt Lutsk şäherine esas turistlerin atlan esas köp gelýän ýerleriň biri Nikola Golowan diýip heýkeltaraşyň. Türkçe heýkeltaraş, heýkel ýasaýan adam, heýkel ýasan adam meşhur Nikola Golowan. 1943-nji ýylda doglan ödi. Şu görýän binaňyz daşy içi dolu. Hemmesi şol adamyň ýasan heýkelleri, hemmesini öz eline ýasatdyr. Görýänmi? Ýokarda diýwarlaryň ýüzünde ne ýerde ýatanlar bar. Näçe ýyllyk taryhy bar. Ve içi daşy toplam 500'den köp heýkel barmyş. Görýänmi? Öňünden hasama bolan häzir görkezýär. Näçe Nikola Golowan diýilýäniň özü. Ana görýärmi? Şu adam ýatab otyr. Şu wagt ýaşy bilen gürleşdim. Gatgo adam eken. İçine girten bolýan da diýdim, arkan girer da diýdi. Soň türkmen da köpügen sorady. Ben ýa-däýärliçin. Olam ýandy ýok, bolsa bererdim bolýan. Türkün kwady, olam postelgan ýandy da. Ana içi çiýşeler ne ýatan heýkelleri. Görýänmi? Hemmesini öýde edýän eken. Ýaşagyň we şu binany 40 ýyldan bäri edip gelýän eken. 40 ýaşynda. Şu heýkeller hemmesi. Görýän, ne çüýseler näme surlanýar. Näsin ýaly? Muň içine giýiş pullumy, puldam, onam bilemok. Ýani maňa giýirer diýdi. Diňe türkmen manadyn tarady, olam bolmançy. O adam eken garryja. Söyle, näme diýen kan? Ha? Noska. Noska. Esas anam taryhy gowurýanlar, arhitekturany gowurýanlar üçin geň bolupdylar, gyzykly bolupdylar. Çüýşeden nady. Görýän, diňe heýkel bolupdyr.
Gitsikka. Öýüň içinde de bahadır bolan. Gir oturmaly. Ne? Sen ýalak. Ne? Ýaşulan. İşläp oturup ýalmy. Ne bärden sen ýalýar. Görýärmi? Bulara çelli. Bularam hemmesi ödedenleri. Bağlık, dastawarak. Bärden derýa geçýär. Son ýaly. Onda indiki videolarda görüşýänçek. Sag bolun.